Bismillahirrahmanirrahim. Aşygan daim ligaýy dust midarend dust, Der gam-u rahat rezaýy dust midarend dust. We'deýi didar çun der jennet amet lajerem, Aşygan jennet beraýy dust midarend dust. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Tealaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Otuz dokuzlanjy ady El-Hafiz Jelle Jelaluh. Huwel Hafizu jidden. Ellame Ymam Muhammed Gazzali rahimehullah aýtýar, Aňyrbaş saklaýan Hudaý Teala saklaýar. Hudaý Tealaň saklaýşy iki form musulman doganlar. Her bir mahlugy Hudaý Teala ýaratýar, şoň mohleti, taryhy ingyzasy gelýänçä, mohleti dolýança Hudaý Teala şony saklaýar. Şumal ýeri, gögüňi saklap dur-da, Ve la yeuduhu hifzuhuma, ýer gögüňi saklamak Hudaýy ýadatmaýar diýip aýtýar. Innallaha yumsikus semawati vel arda en tezula, Ýeri gögüňi Hudaý Teala saklap durandyr, ola aýrylmar ýalak. Bir garaňky gije Daşary çykdy bir gögüň gözde Milýunha ýyldyzlar göge owadanlyk berip durmanmy? Her gaýsy-da ýer ýalak, ýerden olakon. Eger Hudaý şolary saklamasa, aýa her gaýsy öz medarynda durup bilermi? Her gaýsy bir-birine çakyşyp-da, bu gadar wehşetnak sesler döräp, kyýamatda boljak-da şu Hudaý Tagala hefazetini aýyrjak şondan. We izel kewakibu nteserat, kyýamat gün bolanda ol ýyldyzlar seçiljek diýip aýtýar, wehşetnak sesler bilen. Emma şumat kim saklap dur? Hudaý saklap dur. Her gaýsy öz nezminde ol göge owadanlyk berip dur musulman doganlar. Ve jealnes-semâe sagfen mahfuza. Bir sakfike saklanan edip şony aýlandyrdyk. Ve hum an âyâtiha muridun. Emma kafirler görmeýär diýip aýtýar Hudaý Taala. Emma ýer, bu gadar baglar, otlar, bu gadar miweler, däneler kim saklaýar şuny musulman dogan? Eger Hudaý saklamasa, bir gaçyrak ýel gelende, hemmesini kökünden goparyp-da, ýer tap-takyr edip goýjak-da. Ve lâ yeûduhu hifzuhumâ. El-Hafiz bir zat ike, janyňy, malyňy, halyňy, oglan-uşagyňy, ryzk-u-ruzyňy, hemme zadyňy saklap dur musulman dogan. Bir fereşteleri her adamyň daşynda goýupdyr, otursa-tursa, ýatsa, muhafazat edip dur. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň körekeni bolan Hezreti Osman razyýallahu anh pygamberimiziň ýanyna gelip, Ýa Resulallah, her bir bendäň ýanynda näçe däne fereşte bar diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Sag gerşiňde bir fereşte bar, näme ýagşy iş etseň ýazýa. Sol gerşiňde bir fereşte bar, teleke iş etseň ýazýa. Ýöne sag gerşiňdäki sol gerşiňdäki musallat, amir, oňa emir. Bir musulman adam ýagşy iş etse, basym oňa On däne padaş ýazýa şo tada sag gerşindäki. Emmä bir günä etse, sol gerşindäki soraýa sag gerşindäkiden, ýazaýynmy diýip. Ýazma heniz gözleş, şaýat Hudaýa toba etsin, günäsinden ökünsin, Hudaýa geç diýsin, Estagfirullah diýsin. Alty sagatlap sag gerşindäki fereşte sol gerşindäkini ýazmadan saklar diýýä. Bir rowaýatda ýedi sagat. Alty sagatdan soňra toba gelmese, Uktub, ýaz indi diýer şo günäsini. Hudaý bizi sawsyn, rahat etsin şondan. Febi'sel karin, nagadar teleke ýoldaşmyşdyk bi. Hudaý Tagala-da gözläp dur diýip ýadyna düşenak. Bizden-ä aslan utançy ýok şul adamyň. Hudaý bizden sawsyn şu bendäni ýaz diýip aýdar diýer. Iki däne fereşte, biri sagyňda, biri soluňda. Ýene bir fereşte öwüňde, öwüňden näme afet-bela gelse, goryp dur. Hudaý Tagalaň ejazasy bilen. Ýene bir fereşte yzyňda diýdi. Dört boldy. Bir fereşte diýdi, dogry maňlaýyňda, alyn saçyňdan tutup dur, özüňi ul tutsaň-a, seni ýere urýar. Pes päl bolsaň-da, seň derejäňi galdyrýar. Iki däne fereşte-de diýdi, Her gaýsy bir dodaňda agzyňdan Pygamber sallallahu aleýhi we selleme salawat çyksa ola ýazyp durlar. Bir fereşte-de agzyňda dur, Hudaý Tagalaň ejazasy bilen agzyňa ýylan girmer ýalak seň agzyňy ýataňda turaňda saklap dur. Iki sany fereşte-de gözüňde dur, her gaýsy bir gözüňde gözüňe seň afet bela gelmesin diýip saklap dur. Şula on fereşte diýdi. Gerşiňde, sag gerşiňde, sol gerşiňde, öňüňde, yzyňda, alyn saçyň maňlaýyňda, her dodagyňda, agzyňda, her gözüňde, ýöne diýdi pygamberimiz, gündiz bilen gijeleň fereşteler fark etýändir. Gündiziň fereşteleri başga, gijäň fereşteleri başga. Her bir adamyň ýanynda Hudaý Tagala şony saklar ýalak ýigrim däne fereşte goýupdyr diýdi. Gündiz on däne, gije on däne. Emme o tarapdan şeýtan azaşdyrjak bolup, Gündiz şeýtanyň özi çörňeşýär, gije şeýtanyň oglan-uşaklary çörňeşýär diýdi. Gözle, Hudaý Tagala şeýle saklap dur. Ikilenjisi Hudaý Tagalaň bir zyt ters zatlar bar. Şolary Hudaý Tagala oňuşdyryp, bir-birini heläk etdirmäni saklap dur. Meselem, ot bilen suw bar. Ot suw kölden ýel edip-de ýeriň ýüzünden bir damja suw goýmany bilýär, ýa suw otlary söndürip, sowuk edip goýup bilýär. Ýa ynsanyň, heýwanyň her gaýsynyň bedeninde bir rutubet bar, ýubuset bar, hararet bar, burudet bar, ikisi-de gerek-dä. Hudaý Tagala ikisini-de saklap dur. Bu gadar engeller bar, bu gadar saňa seň janyňy aljak zatlar bar. Meselem, töwerek-daşda nagadar ha wehşi heýwanlar bar, hemle etsele ynsan dargatjak. Hudaý Tagala şolary näme edip dur, musulman dogan? Hudaý Tagala oňuşdyryp saklap dur-da şolary. Näjele zendigimize getirmeli? Fallahu haýrun hafiza diýýär Hudaý Tagala. Behterin saklaýan Hudaý Tagala. Eger dünýäde, gabyrda, alemi berzahda, ahyratda Hudaý Tagala meň janymy, oglan-uşagymy, abraýymy saklasyn diýseň, seň-de bir saklamaly zatlaň bar-da. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Ibnu Abbas diýen sahabasyna Ihfazillaha ýahfazk diýýär. Bir gysgaja kelam, emma pur mana. Hudaýy sakla, Hudaý seni saklar. Hudaýy sakla diýýäni Hudaý Tagalaň bir buýran zatlary bar. Äza we jewarehiň günäden sakla. Hudaý Tagalaň bir hattu merzleri bar. Wal hafizune li hududillah. Hatty germezler bar. Barma bitak bendäm diýipdir, barma şeýläk. Hafizu ala salawati was salatil wusta. Namazlaryňyza, orta namaz, ikindi namazyňa we beýleki namazlaryňyza gaýym duruň diýipdir. Wellezine hum li furujihim hafizun. Namährem bilen irtibatyň salem bolsun diýipdir. Iffet-u pakdamenini saklaýan bolsun diýipdir. Eger janymyz, malymyz, abraýymyz, oglan-uşagymyz Hudaý Tagalaň hefazatynyň aşagynda bolsun diýsek, şu zatlary saklamaly bolýar. Bäş däne namys goýupdyr. Din deslapkysy. Dinuk lahmuk demuk. Diniň etiň ganyňdyr. Etiň ganyňy näjele goraýaň? Diniň ondan-da beter. Hatda diniň hatara düşjek bolsa jihad et diýipdir. Diniňi sakla. Nesil, nika bilen irtibatyň bolsun. Fahşa barama, nesli saklajak bolsaň. Nefs, özüňi öldürme, ýa nahak ýerden bir musulman bir özüň ýalak ynsany öldürme. Wela taktulu enfusekum. Akyl, aklyňy sakla. Mewat-e muhadder ýa mest etýän arak ýaly gorshaý rawangerdan istifade etme, aklyňy sakla diýipdir. Mal, malyňy sakla. Wela te'kulu emwalekum beýnekum bil batyl. Halkyň hakyny iýme nahak ýerden, mamla bilen al. Hemmä gelýä, Hudaýa meni otdan sakla. Günäden çekinena. Hudaýa malymy janymy sakla. Dini yslama dogry girena. Dini yslam saňa hefaz musulman dogan. Dini yslama girseň seni saklaýa. Hezreti Omer razyýallahu anhu pygamberimiz bir doga öwretýär. Eý Omar diýýär, kul aýt, Allahumma ihfazni bil islami gaimen. Eý bar Hudaýa, islam dik duran wagtymda islam bilen saklawer meni. Gözle. Wahfazni bil islami gaida. Otykamda islam bilen saklawer meni. Wahfazni bil islami rakida. Ýatykamda islam bilen saklaweri. Wa la tuti fiyya aduwan hasida. Hesadet, göripçilik edýän duşmen barada maňa şondan zarar ýetirmäweri. We men senden dileýän, we es'eluke minel haýrillezî kullihi biýedik. Seň eliňde bolan tamamy haýyrlar seň eliňde şondan dileýän, öz eliňde bolan şerlerden-de saňa penah getirýän. Malyňy saklatjak dämi? Üşür zekatyny ýerinde ber. Pygamberimiz näme diýýär? Mâ telefe mâlun fî berrin we lâ bahrin illâ bimen'iz zekât. Düzde derýada hiç bir mal heläk bolmar meger zekatyny bermeselik bilen diýip aýdypdyr. Zekatyny bermeseň heläk bolar diýipdir. Bes, Feharrizu emwalekum bizzekat, mallaňyzy zekat berip saklaň diýipdir. Merizleňizi sadaka berip dawa ediň diýipdir. Belalaň ýollaryny özüňizden doga bilen sowuň diýipdir. Doga inen belakda peýdasy bar, inmedik belakda. Inen belany aýyrýar, inmedik belaň öňüne geçýär diýipdir. Gözleň, malyma bereket ber diýýär, emma otadan riba almaly bolsa, sefe evvelledu, ýemhakullahu-r-riba. Hudaý Taala derset wamu ribany haram etdi, oň berekedini aýyrdy diýip, metne Kuranda gelýär, musulman dogan. Biz maddy we ma'nawi nygmat ol esbaplardan peýdalanyp-da Hudaýa meni sakla diýmeli. Nägadar gowy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir doga etýänmişdik. Ertir agşam şony öwrensek nägadar gowy. Allahumma inni es'elukel afiýete fid dunýa wal ahire. Eý bar Hudaýa, afiýet ber, salymlyk ber, selamet ber maňa dünýäde ahyratda. Allahumma inni es'elukel afwe wal afiýete fi dini we dunýaýa we ehli we mali. Eý bar Hudaýa, maňa afuw ber, salymlyk ber, afiýet ber dinimde, dünýämde, oglan-uşagymda, malymda. Allahumma estur awrati we amin rawati. Eý bar Hudaýa, awratlarymy ört, Gorkymy aýyr. Allahumma ihfazni min beýni ýedeýe we min halfi we an ýemini we an şimali we min fewki. Eý bar Hudaýa, öňümden, yzymdan, sagymdan, solumdan, depämden meni goryp duraweri. We a'uzu bi'azametike en ugtale min tahti. Aşagymdan-da meni nabut etjek zatlar, ondan-da saňa pena getirýän eý bar Hudaýa diýip, şeýdip doga etýänmişdik. Bu adyň hasiýetinden-de haýsy adam ýa Hafizi kän okysa, ýa ýazyp-da ýanyna alsa, Hudaý Tagala afet belalardan şony howf-u hatarlardan saklar. Kagyza ýazyp-da sag eline şony daňsa, gözdegmeden Hudaý Tagala ony saklar diýipdir. Hudaý Tebarek we Tagala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.